Elinde matadan gurjagyn saklap. Bir gyzjagaz gürleşip ýör şoň bilen. Agşam ýatanda-da ýatýa gujaklap, gujaklap, Oýanýa ýene daň bilen. Gyzjagaz soraýa, Aýtsana gurjak. Näme üçin ejem gelenok öýe, Içiňde jan bolsa sorag öldürjek. Ýene jansyz gurjak çydaýa oňa. Ýekeje zat gyzjagazyň ýadynda. Ýykyldy ejesi ýetmänkä gapa, Kän adam gelipdi ylgap şo bada, Soňam äkitdiler dolap ak mata. Şondan soň ejesi gelenok öýe. Ejesiz çagajyk aýt nädip gülsün, Sorasa diýýäler gitdi daş toýa. Beýle toýdan gelmejegin nä bilsin. Görse başga gyzlaň örüm saçyny. Çagajyk bolsa-da kemsinip dymýa, Daraýan ýok, gyzym diýip saçyny. Özi daran bolup, özüçe bowýa. Gurjak bilen geçip her bir gijesi. Öz-özi öýkeläp özi ýazylýa, Gulagyna ilse bir zenan sesi, Kirlije ýaňaklar ýaşa ezilýä. Ejem geler diýip gurjak gujaklap. Garaşyp gyzjagaz ýaşyrdy güni, Hökman geler diýip galypdyr uklap. Ýüreginde ýanyp umyt uçguny. Uklasyn. Arzuwlap ejäň gelmegin. Sözüme düşüner ajy dadanlar, Ejesiniň yza gelmejekdigin Siz bir entek aýtmaweriň, adamlar.